وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا. وأجر siz isteseniz hatynyňyzy terk edip başga bir hatyny almakçy bolsaňyz, şol olulky hatynyňyz da köp malyny beren bolsaňyz, şol maldan bir zatyny ýygyny aljak bolmaň. Aya şonu bir aşkar zulm edip hatynyňyzy töhmet edip aljakmaýyňyz. وَكَيْفَ تَأْخُذُونَهُ وَقَدْ أَفْضَى بَعْضُكُمْ إِلَى بَعْضٍ وَأَخَذْنَ مِنكُم مِيثَاقًا غَلِيظًا. وَبeren meherleňizi nä tarygy töhmet bilen zulm bilen aljak. Wa halinki siz är hatyn bolup bir-biriňiz bilen halwat tasyp bir-biriňizden hytmat görendiňiz. Wa hatynlar sizden mäkam ahdu misaq alandyrlar. Yaxşı suratda muaşeret etmek için. وَلَا تَنكِحُوا مَا نَكَحَ آبَاؤُكُم مِّنَ النِّسَاءِ إِلَّا مَا قَدْ سَلَفَ إِنَّهُ كَانَ فَاحِشَةً وَمَقْتًا وَسَاءَ سَبِيلًا. Nikah edip almaň atalaryňyzyň nikah edip alan hatynlaryny meger öten zamanyna, ýani jahiliyet zamanyna edenleriňiz ol bir geçen zat onu Huda afw eder. Indiden soň şol iş etmäň, ol iş yaman gabih işdir. O Hudanyň gahry gazabyna sebäp zatdyr. O teleke ýoldur. حُرِّمَتْ عَلَيْكُمْ أُمَّهَاتُكُمْ وَبَنَاتُكُمْ وَأَخَوَاتُكُمْ وَعَمَّاتُكُمْ وَخَالَاتُكُمْ وَبَنَاتُ الْأَخِ وَبَنَاتُ الْأُخْتِ وَأُمَّهَاتُكُمُ اللَّاتِي أَرْضَعْنَكُمْ وَأَخَوَاتُكُمْ من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف إن الله كان غفورا رحيما. Sizlere haram edildi öz ejeňizi nikalap almak, we gyýyzyňyzy nikalap almak, we ayal doganyňyzy nikalap almak, we dädeňiziň ayallygyny nikalap almak, we ejeňiziň ayallygyny nikalap almak, we size süýdemdiren ejeňizi nikalap almak, we süýtdeş ayallygyňyzy nikalap almak, we ayalyňyzyň ejesini nikalap almak, we ayalyňyzyň ýyzyny düşüp gelen gyýyzyny nikalap almak. Eger hatynyňyzy talak edip de gyýyzyny alsaňyz bolar. Eger hatynyňyzyň ýanyna ýatyp şeriat işini eden bolsaňyz, onda hatynyň olurky ärinden bolan gyýzy be hiç wajh alyp bolmaz. Çe hatynyňyzy talak edin, çe hatynyňyz ölüp dünýäden geçsin. Her suratda onu alyp bilmeýäňiz. Bu öz biýliňizden öňen oglanlaryňyzyň ayalyny nikalap almak haram edildi. Bu ayalyňyzyň üstüne ayal doganyny alyp iki ayal doganyny jem etmek de haram edildi. Meger jahiliyet wagtynda eden işleňiz sebäpli tutulmarsyňyz. Tahqiq Allah tebarak we taala gafurdur, mağfiret eder we rahimdir, bendelerine rahmet eder.